السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. الله تبارك وتعالى هما نذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي چين أترشق لنذي ومحبت لنذي دعاء خير لنذي لطف كرم بلن قبول دبت هما نذي إيلون چرينذ دوسيارنذ قوم خيشنذ إناتانذ أغلغيذنذ دنيا وآخر سعادت قننمك يذ عاقلق بيرتن إن شاء الله. قدمذن نوري وباشمذن تاجي ولن رحمة للعالمين ولن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مكية مكرمة خشلشب مدينة منورة بريان يغضينا geçen heftede beyik Allah Teala'nın köklemegi bilen Cebel Seur'den çıkıp qarın içinden çıkıp Medine-i Munawwara gaşin uğrapdı. İnşallah pek Allah köklediğinden bir gecede de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yoldaşı Ebu Bekir'in Siddiq radıyallahu anh ve yine yoldaşı yol bilen ol kafir bir adamı ecir tutup on kireyni tuttular yol salgı versinip yeni bir rivayette Ebu Bekir Siddiq'ın çofani o da yoldaş yanlarına ba ve her hal yolu düştüler bir gecede inşallah Medine-i Munawwara'ga yetmeyen hadir yollu bolyan yağdayları pek Allah koklediğinden hizmetine de yetirir. İçinde almalı dersleri bilen inşallah. Medine-i Munawwara'ga uğranlarına dağdan düşenlerinden sonra geçen hafta fakat bir gurrun geçti. O da bir büyük sahra ulukon daşın kölgesine Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh il bilen daşlar zatlar anırrak berrağa edip düşük becerip bir düşecekte yatıp ya Resulallah sen yada udursun yatsın sünne deyip yatırıp devruğundan haberdar olup sonra Resulullah can turanına yola düştüler. İnni Mekkan adamlarda kan yerleri haber veriptirler. Her kim ya Muhammed'i ya Ebu Bekir Siddiq'i haysi bir yerini getirseler 100 düye verecek dediler. Bir de kan ol koyun üstüne çofan çoluk mal üstüne çarvada oturan onlara da adı yayraktır bu ürün. Mekkan öyle adamlarından da çıkarıyor. Oham eşten neva eştmedik deva bu ürünü. Hulasa ve kana Siddiq radıyallahu anh şeyhan yu'raf. Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh o da tacir olup başka yaşullu bilen kan oturşansan galiba adamların tanıyanmışlar. Peygamberimizi görmedik tanımasa da Hazreti Ebu Bekir Siddiq'i tanıyanmıştıklar. Ebu Bekir deyip haberleşen. Oham yollu bariya kala evnen adam çıkıttır bir nefer. Yollarda heyvir odal katlanmayan yol Deryayı Sorhun
Kızıl Deryan kaptanından yolu düştüler Medine-i Münevvere'ye gaşyny sahilden, derya kenardan. Oham evlerinden bir adam çıkıptır. Ol Ebu Bekir, yanındaki kim? Evinden Maryam kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ha. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh cevap veripdir. Hâzer racul yehdini et-tariq. Bu adam men yolum salgı veriyor diptir. Allah'ına bu adam men yolum salgı veriyor diptir. He diptir. Şeylim dikgidi veripdir. O taraf näme düşünýär? Yolum salgı veriyor diyeni, şu Medine'nin yoluna aýtýam kadip düşünýär bolmaly. Ebu Bekir Sıddık'ın menzuri bir adam bir Resulullah Hudaya yakınletýän yol tanıtýar, cennete eltýän yol tanıtýar dip şu menzur bilen aýtýarmışdyk. O hem ağlamajak bolup, hem dogrusyny aýtjak bolup, "Hâzâ racul yehdini et-tariq." Bu adam men yolumy aýtyp berýän adammy diýipdir. Oham heylemi dip bolýar dip deňinden adam geçiberýän bu gurrunlardan haber ýok adamlar. Görüň meni geçen hefteden mahul gurrunlar geçdi. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh yolla baryaqa Resulullah jana min arqama dip bar dağın üstüne çıkarıp ondan sonra o kewegin içinde, qarın içinde, ayaklarını çukurun içine, hinin içine salıp "Ya Resulullah gel men guzugumda yat" dip bu başka oğul gyzlary bilen bile diyelerini amade edip ya bijirek yolu düşellerini de avadan suratını Resulullah jandan muhafazet edip saklap hizmet ediye näme diýmeli şoň adyna? Ya imanlı da olla. Üstünden geçer al gurrunla değil haşla. Bir 5 dakikada olsa üstüne durayım şun bireme. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hizmet edipdir. Geçen hafta da ayttık. Ah men şol Ebu Bekir Sıddık'ın yerine olan olsam Resulullah jana hizmet etsek de adip yadımda hükmen düşecek. Emma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aramızda bolmany bilen Kur'an-ı Kerim bar ahim. Pak din bar ahim. Näçe hizmet etjek bolsa, din adamlary bar ahim. Din tutýan adamlar bar ahim. Resulullah janyň hak ýerine oturan adamlar baki, bir rabbani hudaýlyk ulamalar baki. Men Resulullah janyň ýanyndan Ebu Bekir Sıddık ýanyna hizmet etýän bolsadymda dip, ýöne ol arzu bilen galmaly däldir. Maňa garabaglylyk gerek, çynyň menen bolmak gerek. Hudaýyň dinine, Hudaýa imanyň bolandan soňra janyň menen girmek gerek. Öýüňi awudan kepli menen ağlamasyzlyk gerek. Gör Ebu Bekir Sıddıky seferde qiyinda dahim ýoksa, Araplaryň bir meseli var, es-sefer yusfir diýe. Es-sefer yusfir an ahlaqir rijal. Sefer diýeniň adamlaryň nähilligini belletýändir diýipdir. Ozollan bir mesel vardır. Bir adamyň nähilligini tanýjak bolsaň, şoň menen bir musafirete gidamally ýylýandyr. Es-sefer yusfir. Sefer diýeniň adamyň nähilligini tanıtýar. Ol ýadawlykda maşin motor diýel, otobusyn içinde, hawa pemaň içinde, qataryň içinde, ol dağdan defeden dağa dereleň içinde ýene de Resulullah jany hizmet edip, ýadawlyk özünden kökelmäni, her bir istirahat ýerlerinde düşük ýaly ýazyp berip, "Ya Resulullah sen ýadawdyrsyň ýat" diýip daşyndan aýlanyp ýörmeli. Ihlas gerek. Janyň menen bolmak gerek. Ýöne diliň menen awudan keplep, amala gezek galanna iýde çekilmesizlik gerek. Ey jawan dost, ey musulman, ey mümin, amal gerek. Ýöne agyl bilen muhlis bir zatly peýdasy bolmaz. Hudaý üçin aýdýan musulman jany bilen bolmalydyr, dili bilen bolmalydyr, ýüregi bilen bolmalydyr. Ay Resulullah janyň bir aýdan kefi barowşy barada. Ay gyzyla gaplak goýsaň da azda şonu. Onu okuyayn o ham metlebin iyilini dersin Peygamber janyň gurrungynyň iyilini alyp gidaýly. Önçek Resulullah janyň bir aýdanny aýdaýyn. Bir olaqan sahabalaryň biri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görüp iman getirilin miri Peygamberimize aýdypdyr. Gulagymyz gereýliň, gözümüz açaýlyň. Bir olaqan bir gurrun bolupdyr. Qultu ya Resulallah قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك. يا رسول الله مانا دين إسلامدان bir cezat ayt, maňa şu zat bes bolsun. Wel şu zat aýdandan soňra men innikdem başga birinden aslan sorumlu bolmaýyn diýipdir. Ajyp ola kan görüň.
Mesela ikimiz soraptırsa Resulullah canından. Qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'daka. Düşüneydin gurruna ya Resulullah, bana bir gurrun ayt. Şo gurrundan sonra ha bollu dip oturayın. İnni demeylek din marada, İslam marada adamdan zat sorumlu olmayın. Bana bir kefay tamam bolsun diptir. Gör Resulullah can bana näme cevap bererini. Bir kefay etmeli. Hem dinin gurrunu şoň içinde bağ bolmaly ha. Peygamberimiz näme diýipdir? Janymyz, malymyz, mülkümüz, inatamyz, ogulgyzymyz fedasy bolsun Resulullah janyň. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem: "Qul amantu billah thumma istaqim." Hadisun sahih, rawahu'l imam Muslim. Resulullah jany aýdypdyr. Sana bir jazat aýdaýyn diýipdir. Şoňa gaýym dursaň mara, hiç kimden din marada da sorap berme diýipdir. Näme? Ey sahabam, sen aýt, men Allah Taalaga iman getirdim diýip aýt, ondan soňra şoňa gaýym dur diýipdir. Tilki yol şagyl ýoly girme diýipdir. Özüňe allama diýipdir. Nefsiň uğruna gitjek bolup, şehwetiň uğruna gitjek bolup, bir ýoldaşyň güldürjek bolup, heliň güldürjek bolup, äriň güldürjek bolup, ogulgyzyň güldürjek bolup, Hudaýyň gaharyna düşme diýipdir. Qul amantu billah thumma istaqim. Tamam. Bir jazat aýdaýyn diýipdir. O da näme? Men Hudaýa imanym madi, şoňa da gaýymdyr diýipdir. Garawagyndyr diýipdir. Hazrat Ömer aýdypdyr, ýani şol adamlar la yarugu rawagana saglap. Tilki şagylýany gapdal ýollary girmeýäli, gönje ak Qur'anyň ýoly bilen gitýän adamlara aýtdy Resulullah jan diýipdir. Ey jowan dost, ikimiziň gurrunda hem aýşy. Ey musulman dogallar. Allah Taalaň rizaýatyny tapmakda imanymyz bolandan soňra istiqamet daim durmaly. Ay bizire ýerde yürükde bileweti iştiba etip beremdi. Ay bizire ýerde diýip bilmäşik bolup geçmelidir. Gaýym durmaly. Ta Allah Taala tataşýança. O da haçan ta ruhumyz uçup gitýänçe. Ine bil adamlar, Hazrat Abu Bakr Siddiq ýaly adamlar şoňa gaýym durupdyrlar. İman getirdik, mert bolup durupdyrlar ýedinden. Özlerini güýmemeýänmişdikler, özlerini allamýanmışdikler. Fursat gelipdi. Haýsy fursat, haýsy wagt Resulullah'ın yoldaşı olup elin vermeyendir. Gaýym ýaşapdyr. Eliniň bilen hyzmat edipdir. Ýöne agdy bilen kepläpdi. Amala gedek galanna çekinip oturmandyr. Bir topar adam keplemeni öpdi, amaly ýogy da onu etmendirler. Edip sorap, ol adamyň soragyna jogap berişini öldi. Kim aýby diýenne? Hazar rajul yehdini at-tariq. Bu adam bana yol aýtýardy. Owadan suratını hem düşmanlar savwati hem Resulullah jany hyzmat edýärdi. Ey imanly dost, ikimi de dersler bugurrunlar. Mundan soňra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yoldaşlary bilen ýene ýola düşýärler. Gowkulaga seýliň bir uzakrak bir gurrun düşýär ýene bilen üstüne. Suraqa, Hazreti Suraqa sahabalaryň biri. Musulman bolmaka ol aýdýa. Men öz taýfamyzda Çarwada, Türkmen Çarwada diýe goýun üstünde oturýany, şäherde oturýany çomur diýe Türkmen. Çarwada oturýadym diýe. Hazreti Suraqa. Ohm otyqam bir ýyl aýtdy. Şol Gyzyl derýaň, derýaýy Sorhun bärsinden, derýa kenardan bir näçe adam bar ýedi. Ey şolaşa Muhammed bu ýoldaşlary bolmaly. Ýüriň şolary öldüreýliň, her gaýsyndan 100 düýe alaýliň Mekke adamlaryndan diýip, maňa bir adam gelip aýtdy diýe. Ohm bir Suraqa aýtdy, kafir wagtynda daby. Alimtu annahum hum. Ha, hökmen şola diýdim diýe öz içimden. Emme daşımdan aýtdym, ýok, özüm ýaňja şutadan geldim. Olara ol falani. Olar kerwene başga ýerik barýaly. Olar Muhammed ýoldaşy därahyym diýip, myň pikirini äwez etdim diýe. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ohan bir meşe mecliste durdum, näme özüm öldürjek, özüm ýüzdiýän aljakdan diýe. Ohan ýoşajyk bir meşe taýda güýmennim, ýüregim horsallap, du ogurynça naýzam aljak, okýaýym aljak, ogurjak şoň Muhammed'in idinden sallallahu aleyhi ve sellem.
Amca o şahsdan başka bir işe var yani bol öyüme varıp, öyümün arkasından çıkıp gidip, nayzam alıp, tamam gerekli adım alıp, atıma minip kovdum, şu tarafa aytyan tarafına kaşıyın. Ve rakibtu ferasi, hatta denavtu minhum. Kavu verdim, bile billigim menen. Yaqilladım, hala gördüm deyiptir. İnne Resulullah, Ebu Bekir Siddiq, yeni bir ki yoldaşı var yâle. Fe'afirat bi ferasi, fekarartu anha. Şu barşıma atım taydı, büdürüydü. Meni böküp düştüm üstüne. Yüreğim yarılı, korktum heyvere diye. Sonra kayıt diye. Oham yeni atıma minnim. Hatta idha semi'tu qira'ate Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve huve la yeltefit ve Ebu Bekir yuksirul iltifata. Yeni atıma minip yakirrak bardım diye Suraka. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu barşına Kur'an-ı Kerim okuyup bariyemiştik. Eşittim Kur'an'ını diye. Resulullah devreğin müzyanak Kur'an okuyup bariye. Emme kaptanı Ebu Bekir vadi işi devreğin müzyamöktü diye. Evni, iyini, arkasını bir adam gelecek yanak. Evnen iyi bir vuracak yanak. Ve Ebu Bekir yuksirul iltifata. Hey devreğin müzyaya Resulullah da Kur'an-ı Kerim okuyup bariyedi. Eşittim şahatte yakilladım diye. Aham Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh nâme diye. Kultu hâzâ talab kad lahiqana ya Resulallah. Ya Resulallah iyimizden gelleydim diye. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem la tahzen innallâhe ma'ana. Ey Ebu Bekir narahat bulma Allah biz bilenir diye. Ya Resulallah gellile dedim diye. Felemme endena minna. Ohum yine de yankı Suraka Ebu Bekir Siddiq aytiye bize mahul yakilladi. Bolsa inni 8 metre ondan da yakillaptır. Hatta endena minna bekitu ve kultu hâzâ talab kad lahiqana ya Resulallah. Ohum mahul yakillanna Ebu Bekir Siddiq aytiye iki özümden yaşaktı ayttim ey can Resulullah gellile dedim diye. Ohum şanna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme kfina bima şi'te Hudaya men arkam ol özün nehille arkam olacak bolsan deyip dua etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ohum yankı Surakan atının iki ayağı düşmakanı yere düşmüştür. Te atının iki ayağının didine gelyanca. Hatta belagata ar-rukbateyn fekarartu anha thumme zecertuha. Suraka aydiye in atımın iki ayağı düşmüş yere kaşın. Ohum onu hey anlayıp berik çıkardım da oradan. Korktum öldüm diye. Ohum yine de kavdım iyidinden. Felemme istevet qaimeten. At yaxşı turdu inni qayta uğramakçı olup kavdım. İnni bildim ki ense yazhar emru Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hudaymını saklap duran olmalı. Bir peygamber olmalı. Yoksa men bir mahallesiyle yetip onu rahat öldürmelidim. Bir zat bağ arada kudret deyip tuğan, atımın evünden bir tüsseler çıktı, tozan mı, tüsse mi, neyme diye belli diye, bir kulli gözümden gittile diye. Resulullah da Ebu Bekir Siddiq da. Huday Teala bir kudret yibertirdi. O hem şeyde olanla, o hem kıygırdım diye. Ya Resulallah, men size zat diyecek ki, siz de bana zat diymen, men vade veriyen zat diymellerden deyip. Bir duran da diydim. O hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem durdu. Ve yolla açıldı ve men atımının bardım yağlarına inni ola 4 nefer 3 nefer 4 nefer ve men bardım aralarına. Aham aytdım ya Resulallah sen kavmin Mekke'nin adamları sen izinde geçip böyle seni öldürecekten her kim seni öldürse ya Ebu Bekir Siddiq'i öldürse 100 düğe verecek diye. Ha boliya başka nami vurrunun mahdi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan Suraka aydıptır. Men yanında iyi bir çıkan alıp gidecek mi deyiptir. On peygamberimiz yok. Zadın gerekke illa en qala akhfi anna. Bizim bariyan yolumuzda hiç kime aytmasan boliya başka zadın gerekke deyiptir. Oham yine de Suraka aydıptır. Evde men kan diyelim ma koyulum ma gerek bolsa bardan şondan geriniz alın dedim diye. Onun peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytti la hacete li fiha yok diye koyunundan da bana zat gerekke fakat hiç kime zat aytmasan bolya deydi diye. Emma bir mucize qowqulağasın o hem ahir hoşlaşmalı olanna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Surakaga aydıptır keyfe bike iza labiste sivari kasra
Ey Suraka, sen nähil gaty hoş bolmarsaňmy? Yeni 20-30 ýyldan haçan boljagyny Hudaý bilmeli. Hosro Perwiziň täjini, altyn kümüşlerini sen eliňe geyip, kelläňe geyip Medinede aýlansaň nähil bolarsyň diýipdir. Mundan yine 10 yıl sonra Hosro Perwiz öldürülecek. Ondan sonra ol Hazreti Ömer'in zamanında fetih bolacak ahim Fars. Resulullah'dan şu kefin aydık kalıptır. Tekrar edeyim. Ey Suraka, nähilli bolar sen ýagdaýyň diýipdir. Hosro Perwizin gyzyllaryn, kümüşlerini geyipdi Medinede aýlansaň diýipdir. Bunu hiç kim düşünmändir. Bu gurrun galypdyr. Suraka da ýygyny öwürlik gaýdypdyr. Inni ýöne häzir şady gurrun sonra galmar ýalaýdyň. Sonra Resulullah dünýeden geçenden sonra Ebu Bekir Siddiq dünýeden geçenden sonra Ömer el-Faruq radıyallahu anh halife wagtynda Fars Hosro Perwiziň taxty İslam'a geçenden sonra فلما أتي عمر الفاروق بسوار كسرى ومنطقته وتاجه دعا سراقة Fars'tan akıdıp Medine-i Munawwaraga Hosro Perwiziň tajini, gyzyl kümüşlerini tamam eltipdirler. Ey Emirül Müminin Ömer el-Faruq, täbil berýär saňa diýipdirler. Hazreti Ömer näme diýipdir? Suraka ýerde diýipdir. Getirin Surakany diýipdir. Surakada çarwada oturýan, bir goýun üstünde bolýan, daşardan bir sada adamyň biri, o da Resulullah'ın ýerine gidipdi we Resulullah da aýdypdy 20-30 ýyl mundan odal. Mucize dabi. Resulullah'dan evden Hudaýyň bildirmegi bilen habar bermegi. Gel bärik diýipdir Hazreti Ömer Surakaga, halife wagtynda. Bärik gelip täjini geydiripdir Hosro Perwiziň. Eline de altın kümüşlerini geydiripdir. Biline de Hosro Perwiziň gyzyllanmagan goşagyny geydiripdir. Oham aýdypdyr. Elin göterýäňe diýipdir. Göteripdir. Am Hazreti Ömer aýdypdyr. Allahu akbar. Alhamdulillahillezî salabaha min Kasr ibn Hurmuz, ellezî kana yaqulu ana rabbun nas ve elbasaha Suraqah ibn Malik. Allah'ın azamatyna gurban bolayyn diýipdir. Hudaýa şükür muny bir gün Hosro Perwizi ki men Hudaý diýädi. Ondan Hudaý çykaryp bir çarwa musulmana geydirip atýmyn diýipdir. Muny görüň diýipdir. Get diýipdir, adamly daşyna alaň diýipdir Suraqan. Diýek ata mendirin Medinede aýlan, men aýtýan kefimde daşyndan gıýgyryň diýipdir. Diniň izzeti galsyn ýokaryk diýipdir. Allah bilen molyan adamlaryň izzeti galsyn ýokaryk diýipdir. Hudaý bilen molyan adam izzeti galsyn ýokaryk diýipdir. Aham, muny Hazreti Suraqany atın sini, eşeğin sini ya düýäň sini mindirip täz oňgol kuşagy, oň başy gyzyl kümüşlerini tamam ol padşahyň kin geydirip Medinede aýlap, elhamdülillah, Hudaýa şükür, muny Hosrodan çykaryp muny bir çarwa musulman sada adama geydirdi diýip muny aýlapdyrlar. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mucizesi gurrunga almasyna. Be her hal Suraka inni Resulullah janyň gurrungyna gelsek, ýygyny öwürlýär. Resulullah can näme tapşyrdy? Hiç kime aýtma dedi. Senden başka istegimiz ýok dedi. Bismillah. Ýygyny öwürlipdir. Görse kan adamlar şo ýola gelýär diýip peýgamberimiz gözler. Suraka aýdypdyr. Kufitum hadal wajh. Yo bu ýola gitip bermeň, özüm şundan gelýän diýipdir. Ýok diýmeýän mamale. Musulman ne bolmandyr haşomuga? İslam kelimesini aýtmandyr. Ýöne ýüregine iman giripdir. Musulman bolasy gelecek bolýar, tu ýöne häzir islama girmendir. Onda da aýdypdyr, kufitum hadal wajh. Ýok tadan girip bermem, tadan özüm gelýän. Hey şu tada duruverdir, geçşek adamlar saklap, ýok tadan özüm gelýändir. Elinde naýdaba. Ýok diýämi qadyp adamda da şu ýollan ýöne Resulullah'ın faqat sawu beripdir. Erti bilen öldürmäne barýan adam akşam ikindin öwrülip gelýär, adamlar saklap durmaly. Subhane muqallibil kulub, Rabbul İzzet Celle Celaluhu. Erti bilen naýlan öldüreýin diýip gitmeli. Emma Resulullah janyň Hudaý Taalaň kökledýän gudraty bilen, mucizesi bilen iman birmi ýüregine girip, Resulullah janyň hem sohbet bolmak bilen ýüregi ýumşap, inni adamlar gowup gaýtmaly. Duru vermeli bir Resulullah janyň mucizeleri, gudratynyň üstünde ýöne biz dursak, wagt geçip barýar. Metlepden çykmaly boljak. Oham yol boyun adamlar qowu beripdir. Oham soňram Suraqan gurrun goý kamil bolsun. Soňram galjak bu gurrunla. Teberrük gurrunla, haqiqat gurrunla, senetli gurrunla. Taryhda mu'tenet senetli gurrunla bila. Suraqa
bireme wagt geçenden sonra mutmain bolupdyr ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine yetelinden sonra o ham adamlaryň arasynda aýdyp etdi. O ýoluna ödüm gördüm, sataşdym diýipdir. O ham kudratlarda gördüm, ödüm adamlar kawdym iýdi diýipdir. O ham buğurun yayrap Mekke'yi Mükerreme'ye eştilipdir. Mekke'nin Ebu Cehil ýaly adamlar korkupdyrlar. Şu urrun sebepli Mekke'nin adamları we bir çofar adamlar musulman bolarmy kadip. O ham Ebu Cehil bir nama ýazypdyr, gowgulagasyn. Suraqan taýfasyna nama ýazypdyr. Bani Mudlij inni akhafu safihakum suraqata mustagwin li nasr Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem. Aleykum bihi alla yufarriqa jam'akum fayusbihu shatta ba'da izzin ve suttat. Ey Suraqan taýfasy, biz samsygyňyz siziň näetdirip bäbi diýipdir. Biz siziň taýfaňyz ulaqan abryda izzetde ýaşap bäs. Sizi bir abry edamasyna Muhammediň ýüzüne düşüp diýip nama ýazypdyr sallallahu aleyhi ve sellem. Suraqa jogabyny aýdyn, o ham gurrundan çykaýdy. Suraqa jogabyny amany ýazypdyr. Okuýaýyn teberrükler. Aba Hikam wallahi law kunta shahidan li amri jawadi id tasuhu qawaimuhu علمت ولم تشكك بأن محمدا رسول وبرهان فمن ذا يقاومه عليك فكف القوم عنه فإنني أرى أمره يوما ستبدو معالمه يا أبو جهل لبتر نعم ديوتين لبتر كاش كمين شان أتمن إوكي إكايغ يري تشمترون görüm bolsadan liptir. Kaşki evimden tüsçe çıkıp men yüreğim yarılacak bolup turan ýagdaý görüm bolsadan diýipdir. Kaşki at büdürip men üstünden ýykan ýagdaýlar görüm bolsadan diýipdir. O zatlar görüm bolsaň bugun kun bijirip paçawlap sakyrda oturmardyň, samyrda oturmardyň. Be Muhammed bir rasulowy, Hudaýyň iýeren adamsowy, gudratmyň arkasy, Hudaýmyň arkasy diýip bilerdiň diýipdir. Oturan ýerinde ýalandan kepläp durma diýipdir. Bes men sana nasihat diýip aýtýan, owaň adamlaryny sakla, bir gün görersiň tamam adamlar Muhammediň ýüzüne düşürýärligini diýipdir sallallahu aleyhi we sellem. O da jogabyny amada şonu aýtypdyr. Gören gözden mormar eşden gulaga diýär türkmen. Şeniden keýbowet mananda diýden. Ol gözü bilen görüp ýüregini korku düşen adam, ýol boýun adamlar kawup, soňamda Ebu Cehle darkyllaç namasyny ýazypdyr. Birje däne ders aýdyn şu barada Qysgaçyk edip o ham inşallah teberrük gurrun ýerine deýin. İkimiziň dersi, musulman doganjyklamyň dersi, ayal we erkek doganlaryň dersi. Bu dersi Rasulullah janyň mübarek sözünden alaýyn. Peygamberimiziň bir aýdan sözü var, halis iki dogan marada. İki dogan ýanym en atasy bir dogan näha, musulman dogan. Görsen aýt Rasulullah janyň sözüni. Bir hadis şerifiniň içinde aýdýar. El-mu'min ahul mu'min. Her kim Hudaýa imanı var bolsa, başga bir Hudaýa imanı var adamyň doganjygydyr. Musulmanyň doganydyr diýipdir Rasulullah jan. Ýa yakuffu anhu zay'atahu we yahutuhu min wara'ihi. Rawahu Abu Dawud. Musulmanyň doganydyr. Ol musulman dogany ýerden derer çekjek bolsa, şoň ewine geçer. Doganjyň bir ýoldan gitseň derer çekersiň diýip ewine geçer. Yakuffu anhu zay'atahu. Bir ýoldan gitseň derer çekersiň diýip ewine geçer diýipdir. Ýa yahutuhu min wara'ihi. Musulman dogany ýok da bolsa, şoň abryny saklap geler diýipdir. Başka kişi abryny dökjekde bolsa, hey beýtme, musulman doganyň ýüzünden kepleme, abryny gaçyrjak bolma diýip, ýok ýerinden de şonu saklajak bolup geler diýipdir. Suraq Rasulullahny ýok ýerinden saklapdyr, ýok ýerinden onu habardar edipdir. Näme ders var? Elinden gelen gowlugy etmek. Rasulullahdan menen ýoldaşa bolup gitmändir. Ebu Bekir Siddiq'in hytmatyna etmändir. Oy, onu etmänler adamlary bir ýüzüne kowupdyrda. Kafirler bir ýüzüne kowupdyrda. Ellen gelen gowluny edibermeli da. Bu musulman ne bolmaly ýagdaýdyr? Senni men ne bolmaly ýagdaýlardyr? Ey imanly doganlar. Musulman doganydyr. Musulman doganyň zerer çekjek ýerini razy bolmaly däldir. Bu musulman doganyň ýok ýerinden ondaşyndan habardar bolmalydyr. Rasulullah janyň sözi. Geleyliň Peygamberimiziň mübarek gurrunlaryna. Suraqan deňesinden geçdiler. Peygamberimiziň zat jarlary töküntdir.
iyi bişek zatları, hurmacıkları, ya kavurmaları, etleri zatları tökönüptür. 8-10 günlük yol. ومر صلى الله عليه وسلم في مسيره بخيمة أم معبد. Macbad diyen bir sahi mihmana qulluq etyen bir denana varmıştı, qarr denana şoň deňesinden geçipdirler. Aham Peygamberimiz baraýlyň şuna ege satsa bireme hurma, qawurma et alaýlyň şundan diýipdirler. Aham baryp ýanyna bartdyrlar. Aham ey Macbad ol bir ýakasy belli hyzmat etýän qarr denanamışdy. Ya şol hele. Zadyň bolsa biz satyn aljak diýipdir Rasulullah jan. Onu hey bir bil horluk bolly, susuzluk bolly, hey bir qıtçılık bolly, qaçy öwelme hor, zat ýok satmana diýipdir. Şumy hal iýmäge içmäni de size zat bersem zatym ýok, bir suwdan maşrat ýok diýipdir. Oham ol sahidena ana, mihmany qulluq etýän dena ana oguljagyna aýdypdyr, "Jan ogul" diýipdir, "O bıçagy al, ol awlagda al, git şol adama ber, iýseňiz damagyny çalp bişirseňiz şulawa" diýip aýdaga diýipdir. Oham muň ogly bıçağı getirip Resulullah jana täbil berdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Bıçağı akit, maňa ulukon bir qap getir diýipdir. Bir qap bolsun, 8-10 nefere süýtde bolsa bolýan bolsun diýipdir. Oham öbar enesine aýdypdyr, "Ene" diýipdir. "Ola maňa qap ber" diýip bıçağı akit diýip aýtdy diýipdir. "Oý qap näme berek? Süýt ýokam bu goýullarda, dawarlarda" diýipdir. Oham bar getir diýen bolsa getira diýipdir. Oham Peygamberimiz bir hor koyun veripdir. Oham sorapdyr, "Binäme" diýipdir. "Ýekiji koyun çadyryň gapdalyna du." Onu ol denana aýdypdyr. "Bir içinde hor, bir iý bermedik muny ştada alyp galdyk" diýipdir. "Ot zatdy ýok, bu gaýtam ýoly ölüp galar, beter hor, muny goýdyk ştada" diýipdir. "Onun süýdi ýokmy" diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. "Süýde bazy" diýipdir. "Iým ýoklugyndan, horlugyndan süýdi sogullymyň zat ýok" diýipdir. Aham Peygamberimiz aýdypdyr, "Ata'zanina an ahlabaha?" Maňa ijazat berjekmi men şunu sagsam diýipdir. Aham ol aýdypdyr, "Bala in ra'ayta biha halban fahlabha." Süýdi bolsa sagyp diýipdir. "Süýt ýok onda" diýipdir. Onu şu olukon gabyň getir diýipdir. "Wa da'a bi ina'in yurbidu ar-rahta." Maňa bir qap getir, bir kerwene de bolsun diýipdir. Bir kan adam doýursun diýipdir. Kişi qap getirme diýipdir. Am qaby getiripdirler. Am Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek elini ol koyunun yeline emjegine çekipdir. Femasaha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem biyedihil mübareke ve semmallaha azza ve celle ve da'a laha fi şatiha. Bismillah deyip Huda yaşın dawarına bereket ber deyip elini çekipdir. Am yan koyun iki ayağının arasını açıptır. Süt berjeginin alamatda. Rasulullah jan qaby koyup sağı veripdir. Ta üstüne köpük çıkıp doğullu qapdy. Fatafajjat aleyh ve darrat. Ayağını açıp süt iğni verdi. Am Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem deslap yaşlı denanan özüne verdir. İçqan niptir, içiptir. Oham yoldaşlarına verdir. Ve şeribe ahirahum sallallahu aleyhi ve sellem. Ahir Peygamberimiz özü içiptir. Oham özü içenden sonra qaby getir diptir. Yine de koyup qayta sagıptır. Yine doldurup inni koyuptur. Adamın gelse oğlancıklan olur ya başka mihman gelse olara da bolor muning dip hoş dip icazat çıkıp gitipdir da. Fema labisat an jaa zawjuha. Bireme gidellerinden sonra adam sıyırttır, hor koyullar sürüp. Görse çadırın içinde bir qap dol süt ba. Hay ayal bineme deyiptir. Süt yok, zat yok, sagır yal koyun yok. Onunla olay deyiptir. Faqalat la wallah illa annahu marra bina rajulun mubarak. Ay bir teberri adam geçip gitti deyiptir. Yoksa koyun süda yok doğru aytyan deyiptir. Onu ayt näzir adam dol deyiptir. Adam mı perişte mi nähilli ayt yeke maňa ayt deyiptir. On bir kan uzak sıfatyny aydypdyr. Teberrukan iki setirini yazdım inşallah şonu aýdym. Ra'aytu rajulan zahiral wadaat hasanul khulq hulul mantiq faslun la hadrun wa la nadr ka'anna mantiqahu kharazatun nazmin mahfudun mahshud la abisin wa la munaffat. Onna bir adam di, yüzü nurlu di, beter hoş ahlak di, keplerini beter süýüji kepleyädi.
Açık keplerdi. Açık keplerini bilen kan keplemerdi. Gurrununu naqıs da koymardı. Ne kim ne kan heyure açık keplerdi. Kaanna mantiqahu kharazatun nazmin. Aytyan kepleri dizilen hünciyali yıkı geçiyadi diptir. Aytyan kepleri dizilen hünciyali yıkı geçiyadi. Heyure odan geçiyadi diptir. Tesbihana yana car geçiyen yana odan geçiyadi gurrunlar diptir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Mahfudun mahşud. Bitir odan adam daşını adam alıp oturmalı adam diptir. On öyle bir yerde oturup daşını adam alıp oturmalı adam diptir. Yüzüde turşu dedi, aklı da kim dedi, heyurdu biteyim de aklı diptir. Oham yankı adam sayıttır. Edil öyle diptir. Şimdi Mekke'nin adamları birinin gurrunu diyeler, teze yol tapdı, öldüreyliğin, ne deyliğin diyeni şodu. Ona men ozallan arzududum da sataşmağına diptir. Hay bir fırsat gelse men sataşarına diptir. Bu gurrun galıptır oham. Bir fırsat gelse men sataşmalana diptir. Ama bu gurrun galıptır. Mahul vakt geçiptir ya ertisi ya sonrası on septetmendirle. Al güzdep biren kafirle da şadak geliptirle. Şadan Muhammed geçti mi diptirle. Yankı yaşılı denanadan. Onna olay diptir. Qad zafani halibul hail. Qalat Qurayş fezâlikellezî nuridu. Keza fi delâilin nübüvveh lil Beyhaqi. Ay sizin gurrunuzda düşünemek men diptir yankı yaşılı denana. Bilse de bilip duranlar. Yöne bana gelkeden adam şu südüyo koyunu sağıva verdi diptir. Şodur adama geçti diptir. Qurayş aytiptir. Edil öyle şu bizim gözleyanımız diptir. Eşitip tu, görüp tu, yani idinne gelip de adaşını verer yetirecek bunu. Gör Qurayş'ın aytyan kefini, kafirin aytyan kefini. Ştadan Muhammed geçti mi diptirle. Palancıra adam. Ama yaşlı denan aytiptir. Ay aytyan gurruna bilecek telmen diptir. Yönüşü südüyo koyunu sağ geçen bir adama geçti. Ştadan diptir. Onna Qurayş yok o derdir, o cadugerdir, birdattır, o gurrun aytmandırlar. Edilöyle şu bizim gözleyanımız şu deyiptir. Kudretli olsa şudur deyiptir. Ama yanından geçip gidivertirler. Emma bir gurrun goy umma ma'badi yankı denana. Sonra Müslüman molya goy teberrük gurrunun kamil edeylin. Bismillah. Ruhlar hoş olur inşallah. Elbette. Umma ma'bad yankı denana ağadı. Atike. Sonra mun koyunu durşuna bereket bolya. Urva veriya, köfeli veriya. Koyunu sür edip Medine-i Münevvere'ye satmana getiriya. Ol sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ba vaktinde yöne. Femarra Siddiq feraahu ibnuha fa'arafahu. Böyle koyunlarını satacak bolup ene oğul duranmıştıkla. Ama Ebu Bekir Siddiq öyle geçip bariyanmıştık. Oğum oğlay diptir. Ya umma, hâzâ raculullezî kâne ma'al mübarek. Ene diptir. Oğul bir teverri adam bize gelmedi mi? Şıl adam şu var yani adam şun yanında battı şunla diptir. Fekâmet ileyh. Yankı yaşul zenana Atike. Umma ma'bed. Ebu Bekir Siddiq aşın yortuptir. Hay ballı dur. Fekâlet ya abdallah. Menir raculullezî kâne ma'ak. Sen bir vakt geçip geliyordun, yanında bir teverri adam vardı. Kimdi şu deyiptir? Yani hazır da olup Peygamberimizin gurrunu eşitmendirler. Medine'ye gelip de eşitmendirler. Beşi koyun üstüne mal alıptır, satıptır, peygamberlik çıkıptır, o da atlardan eşitmendirler. Ol gurrun oluptır, adamsı bilen o da kalıptır. Kimi tişeten yanındaki deyiptir, yankı yaşılı denane Ebu Bekir Siddiq'tan. Ebu Bekir Siddiq aytır. Evvema tedrine men huve. Tanıyamakmış onu deyiptir. Yok tanıyamak deyiptir. İnnehu nebiyyullah. Allah'ın ibren adamsı Muhammed Peygamber şu deyiptir sallallahu aleyhi ve sellem. Onu ekitmen şun yanında deyiptir. Yörgü değil deyiptir. Oğul ne adamsın şudur şimdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öyüne kaşıyla deyiptir. Muhammed Peygamberimiz katı hoş oluptur. Ay hoş geldin umma ma'bed deyiptir. Oham nahar, çay, su neyme gerek olsa berip, oham Peygamberimiz onu qov egin maşverttir. Yankı denana, hıtmat eden denana. Oham ota da zenana da Müslüman oluptur, adamsa da Müslüman oluptur, erkek doğanı da Müslüman oluptur. Erkek doğanı da sonra ulaqan bir jengde, Resulullah canın arkası olmalı jengde, şehit bolup, din için qanı seçilip giden adamlardan bolya. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin teşekkürünün,
näme etipdir näme bir süýt içende näme içmäňde näme diýenşik bolmaýarmyşdy. Näme wezifesidir da näme geçip barýan adyma zat da berjekkämi näme diýip Peýgamberimiziň aýdan kefi wa men lem yeşkurin nas lem yeşkurillah. Adamlara teşekkür etmeyen adam, adamların kadrını bilmeyen adam, Hudaýyň da nygmatynyň kadrını bilýän däldir diýipdir. Adamlara Tanrı yaka vermeyen adam, adamlara sağ ol zahmet çektin, Hudaý ajryň bersin diýmeýän adam, Hudaýa da teşekkür etýän däldir diýipdir. Bu baradan kän durmaýly, dersimiz alybermeli özümiz. Dur şunu ders bugurrunla. Dur şuna bereket. Rasulullah jan olarda yola salyp soňram da ola bükülli Medinäge göçüp gelip Rasulullah janyň sahabasy bolup geçýär. Yine de 6-7 daqiqa wagtymyz bar. İnşallah 6-7 daqiqadan geçirmeli. Ýöne bir gysgaçyk nukta bar. Hayp wagt az gowgulagarsyn. Açıklap 15-20 daqiqa üstünde durmaly görürüň ýöne inşallah pek Allah köpüzi başga bir fursatda inşallah hyzmatyňyza ýetirerin. O da şu görürüň. Şu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mucizeleri süýdiýo goýuny sagypdyr. Ýaşyjyryk mucizeler näme diýip şu zamanda ýok. Hiç şu görünler fakat hikaye diýip eşitýäs. Näme biziň gözümiz görmeýär şeýle zatlary. Ya kaşki Peýgamberimiziň biziň sualymyz bolmahada başga bir adamyň sualy, başga bir adamyň sualy bolmahada bir kafir adam biziň fikirimizi harap edip aýtjak zady. O da şuurun ýöne yalandan bir zatlar aýdyp, "Süýt ýokdan süýt sakjakmy? Boljak zatmyşy" diýip de, boljak bolsa muny elim kabul ederdi ki, buňat bir pişrefti zamanyň içinde, pişrefti elmiň içinde nähilli bolýar bizir zatly görülmeýär. Elim ki kabul etmeýär, nähilli bolsun o zamanyny diýip de şaýat fikirimi harap etsin. Ýöne gysgaçyk jogabyny aýdyp berin üstünden geçeýliň da hetmiň wagty da jaýy da bu mahal. Bolýar bir zamanyny ýokmuşdyk. Onna Allah Taala Peýgamberimize Qur'an-ı Kerim'i beripdir. Şu alym zamanyna, sowat zamanyna, asry kompýuterde, asry pişrefde, lep ahir ewe terakki edip asry teknolojiýanyň içinde Qur'an-ı Kerim'i näme diýýärler biz? Aya Qur'an-ı Kerim, ýeriň ýüzünde Qur'an-ı Kerim ýanyk wagtyny ötümledip aýtýan bir kitap barmy? Ýok. Aya Qur'an-ı Kerim ýanyk qissasyny dagyk aýtýan bir kitap barmy? Ýok. Aya Qur'an-ı Kerim ýanyk hemme reşteden gurrungestin, hemme alymdan gurrungestin. Barya wagda aýdyp barya, hikaye aýdyp barya, qissa aýdyp barya, harfleri, hareketleri, kelimeleri tertiplije baryan bir zat gördükmi? Ýok. Aya Qur'an-ı Kerim ýanyk Hazreti Adamdan märik bir kitap gördüňizmi? Şoň hafiz bolsun şonu. Şonu ýat tutan adam kän bolsun. Ýok, Qur'an-ı Kerim'in milyon hafizi var. 5 ýaşyny, 6 ýaşyny, 3 ýaşyny oglanjykly hafizi kulli Qur'an-ı Kerim ma. Elim kabul edýärmi şunu? Qur'an-ı Kerim'den 100.000 bärti mesele çykarýarlar. Elim kabul edýärmi şunu? Qur'an-ı Kerim'in üstünden ne kadar bahs edýärler häzirde tökenene? Qur'an-ı Kerim ýanyk bir Allah'ın kelami, Qur'an-ı Kerim ýanyk bir kitap barmy? Bu kadar mesailleri, şoň üçin bahs etýärleri, şoň üçin çoňyr, hemme tarapdan seçip barýan bir kitap barmy? Ýok. Birje misalyny aýdaýyn, bolmasa o gurrunga girmäýdi. Bir gysgaçyk misalyny aýtyp beraýyn. Bu gurrundan çykmaly boljak goý, onda da kamil bolsun. Suriye Kawsar. Inna a'taynakal Kawsar. İnna a'taynaka al-Kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Näçe kelime? 10 kelime. Dur şuna gudrat şu 10 kelime. 10 kelime. Her ayetin 10 harfi var. İnna a'taynaka al-Kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Her ayeti var aşın. 10 näme tekrarsız harfi var. Bardan oturdan 100 gödek sanat çykyn ýene 10 çykar. Öyle 10 kelime. Her ayan 10 harfi var. İnne ateynan başından te ahirine çeli. Tekrar bolmadık harfle o da 10 nene de. Mesela
inna a'tayna şodur şunna inna a'tayna bir dana aynma bir dana saatba bir dana şinma şo direk tekrar bolmadı harfler sananda o da 10 bolup çıktı. Kollu kelimelerde 10. Her ayağın içinde tekrar olmadı harflerde 10. Şimdi Muhammed peygamber necir oturup şunu düzlesin. Yerden çıkarmalı şadatları. Näme di bidatlar görmänşik bolmaly. Gär beruz nebine teşebbere çeşim, çeşme-i afap raçı gona. Körseçan günni zadı görmeye. Ah günne näme günä va, on gözi gören ah. Günne günä yok ki, gün yalqımır seçip bar ya. On gözi gören ah. Gär beruz nebine teşebbere çeşim, çeşme-i afap raçı gona. Körseçan ki görmeye. Ay gözünne, günne näme günä va, o ki nurun yalqımır seçiwati. Ine bir bicirek mucizeler, afsane görürün, yalan görürün, boljaklatmy. Elinden tut, ine Allah'ın kelamı var, dur şuna kudretli. Ilim zamanında şun cevap berýärdi. 120 nazar şu kudreti, inna a'tayna kal kawsarin yanqi 10 bol kitýärligi 120 nazar bilinmeýärdi. Ilim aýtýaşyny. Hulasa bir yeňiljek soal jogap etdi, bu mahal wagtyda däl, ýöne bir me wagtyňyzda alym. O da näme diýip bu zamanyň mucizeli bolmaýa? Näme diýip bizire gurrunle bolmaýa? Ýok, gel Qur'an-ı Kerim'iň içinde. Bir 10 kelimeň gurrungyny gözde. Inna a'tayna kal kawsar oda. 10 kelime. Ol 114 sura. 6 ayet galy häzir. Inna a'taynaň içindeki meseleler galy. Inna a'taynaň içinde kelime manalary galy. Oň içinden çykjak agydalar galy. Oň içinden çykjak hökümler galy. Oň içindeki habarlar galy. Nämeden şurim iňipdir? Näme meseleler bar? Ola galy. Oň içinde oturup bermeli bolýar. Mucize ýok diýen adama Qur'an-ı Kerim eltawa. İnşallah, beýik Allah köklese inşallah indiki hefte galany Hudaý köklediginden ýetirer inşallah. Hudaý Taala meriýetlerimize şefa bersin. Musafiratda, hytmatda, gurbatda, nahaqdanna we beýleki müşkilli dogallar Hudaý asan etsin. Ýurdumyzy parahat, watanymyzy emniýet, agzy birlik iman abyryda saklasyn inşallah. Maşaallah, gaýrat edin. Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem aýdypdyr, qyşyň geceleri oljadyr diýipdir. Bir geceli oljadyr. Saat häzir 8 bolanak, forsaty eliňizden bermäň. Galmaň Rasulullah'ın gurrundan, bereket gurrundan galmaň. Hem özüňiz ders alywatýyňyz, hem içindäki dersleri, hem Rasulullah janyň gurrungy, sahabalarynyň gurrungy bir bereketden galmak, elbetde ulukon oljadan galmakdyr. Dostuňyzyň elinden tutuň. Forsaty elden bermäýin.